Balkanawatda ýapak görnüşde geçirilen Suud Peýgambergeldi Allaberdiýew 6 ýyl tutsaglyga höküm etdi. Bu arada 30 sentýabrda adam hukuklaryny goraýjy guramalar Türkmen Helsinki fondy we memorial habar berýär. Suud 2020-nji ýylyň 5-nji sentýabrynda Balkanawat şäherinde tutsak edilen 48 ýaşly ýurist Allaberdiýew huligançylykda günäli tapypdyr. 2020-nji ýylyň 29-njy sentýabrynda Balkanawatda 48 ýaşyndaky ýurist Peýgambergeldi Allaberdiýew suud edildi. Galplaşdyrylan huligançylyk işi sebäpli oňa 6 ýyl azatlykdan mahrum edilmek jazasy berildi. Suud işi ýapyk gapylaryň aňyrsynda geçirildi diýilip, Adam hukuklary boýunça memorial merkeziniň web sahypasynda 30 sentýabrda çap edilen habarda aýdylýar. We maglumaty görä diňe garandaşlary däl eýsem resmi versiýasyna şüphe döredip biljek şaýatlara da suudyň zalyna girmäge ruhsat berilmändir. İnsan hukuklaryny goraýjy aktivistleriň aýtmagyna görä, Allaberdiýew Türkmenistanyň Jenaýat kodeksiniň 279-njy maddasy, huligançylyk we 108-nji maddasy, adamyň saglygyna ortaça agyrlykda bilkaslaýan ziýan ýetirmek maddasy esasında günäli tapylypdyr we 6 ýyl azatlykdan mahrum edilipdir. Türkmenistanyň Nebit we Gaz ministrliginiň Nebit Gaz Nebit edarasynyň ýuristi Peýgambergeldi Allaberdiýew Türkmenistanyň ýuridik gulluklar tarapyndan daşary ýurtlardaky protest hereketine gatnaşyjylar bilen ara gatnaşyk saklamakda guman edilip 5-nji sentýabrda huligançylykda aýyplanyp Balkanawatda tutsak edilipdi. Hasawatda suuddan öň we soň bolup geçen wakalar barada jekme-jekler berilýär. Peýgambergeldi Allaberdiýewiň suud işi 29-njy sentýabrda Balkanawat şäher suudunda ir sagat 10-a planlaşdyrylypdyr. Ýerden günäkärlenýäniň garyndaşlary we dostlary Kaziýet binasynyň golaýyna ýygnanypdyr. Ýöne suud işi gün ortanlyk başlanmady. Suudyň işgärleri ýygnagyň geçirilmänligini ma'lum etdiler we sebäbi tutsagyň getirilmänligini aýtdylar. Soňra bu işin şol gün deslapky tutsakhanada geçiriljekdigi habar berildi. Akşam saat 4 töwereginde Allaberdiýewiň 30-dan gowrak garyndaşy we dosty 10 sany awtologda deslapky tutsakhana uğrady. Suud edilýäniň aýal dogany we gyzy suudyň geçjek ýeriniň howlusuna goýberildi. Olara ilkinji postda suudyň ýapyk görnüşde geçiriljegini, şonuň üçin olaryň diňlenşige gatnaşyp bilmejekdiklerini ýöne Kaziýet işinden soň olara Allaberdiýewi görmäge mümkinçilik beriljekdigini aýdypdyrlar. Biz iň bolmanda suud edilýäniň aýalyny suud jaýyna salmagy soradyk, emma olar boyun gaçyrdy diýip bu ýagdaýa gatnaşan bir ýanan gurrun berdi. Onuň sözlerine görä Kaziýet diňlenşige 2 sagat gijag almak bilen başlandy we akşam saat 6-dan 8-e dowam etdi. Diýilip adam hukuklaryny goraýjy guramalaryň bilelikdäki maglumatynda habar berilýär we suud zalynda nämeleriň bolup geçenliginiň belli dälligi aýdylýar. Şeýle hem höküm çykarlandan soň Allaberdiýewiň aýal doganynyň deslapky tutsakhana çagyrlanlygy we onuň 2 sekundyň içinde doganyny uzakdan görüp bilenligi habar berilýär. Deslapky tutsakhananyň golaýyna ýygnananlar onuň suuddan ozal saçyny sıyırlanlygyny bilip galdylar we muny kemsitme hökmünde kabul etdiler. Resmiler Kaziýet işiniň netijesi barada maglumat bermekden saklandy diýilip adam hukuklaryny goraýjy guramalaryň beýanatynda aýdylýar we şeýle dowam etdirilýär. Derňewçi Hükümet Ilyasow Allaberdiýew çykarylan hökümi bilmek üçin awtologlarda garaşýan garyndaşlarynyň gaçyp başga bir kapydan çykyp gitdi. Deslapky tutsakhananyň başlygy Allaberdiýewiň garyndaşlaryna olaryň näme karar edendigini bilemek Kaziýete gidin we şol ýerden biliň diýipdir. Suud edilen Peýgambergeldi Allaberdiýewiň aklawçy bilen öpçün edilip edilmänligi belli däl. Adam hukuklaryny goraýjylar oda Allaberdiýew maşgalatynyň aklawçy tapmakda kynçylyk çekýänligini habar berdi. Sebäbi ýerli aklawçylar bu işe gatnaşmakdan ýüz öwürüp oňa siýasat bilen baglydygyny aýdypdyrlar. Sonra edilen wagtynda Allaberdiýew prezident Berdimuhamedowyň portretiniň ýakylmagyna degişli soraglar berilipdir. Ýurist özüne ýönkölýän ähli günäleri inkar edipdir. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhamedow ýaşullaryň halkara güni münasibetli ýurduň ýaşul nesillerine we halkyny gutlaw çap edip, olary döwrewap şäherleri, sport toplumlaryny, howa menzillerini gurmakda nusgaly işleriň edilýänligini gurrun berdi. Şeýle-de gutlawda hökümetiň raýatlaryň durmuş taýdan goragylygyny ýygyderli berkidýänligi, ýaşaýyş durmuş şertlerini düýüpli gowlandyrýanlygy aýdylýar. Ýöne ýaşullaryň pensiýalary, olary döwlet tarapyndan berilýän gollaw hakynda hiç bir zat aýdylmaýar. Türkmenistanly ýaşullar bu ýyl 1-nji oktýabrda bellenýän halkara ýaşullar gününi pandemiýa çäklendirmeleri sebäpli has agralan durmuş ýaşaýyş şertlerini garşy alýarlar.
Azatlyga gelip bolşan maglumatlara görä Türkmen häkimiýetleriniň ýurtdaky kehelçilik ýagdaýlary barada dol maglumat bermezligi, saglyk pudugynyň agyr ýagdaý üstesine aýlyk pensiýa tölegleriniň çalt tepkinine gymmatlayan durmuş bilen deňeşdirilenine juda az bolmagy, din jasa çykan we öz saglygyna seretmeli adamlary barhakän gorowsuz ýagdaýa salýar. Sığıp çıkan maglumatlar Türkmenistan'ı resmi taýdan tasdiklanmayan ýokunç kesellenýä, onun gıytaklaýyny ýetirýän täsirlerinden ýogalýan adamlaryň köpelenligini tasdikleýär. Saglyk ekspertleriniň aýtmaklaryna görä, koronavirus pandemiýasy aýratynna ýaşul adamlar, ol ýa-da beýlek kesellen, beden gowşaklyklaryndan ejir çekýän raýatlar üçin uly saglyk töwekkelliklaryny öredýär. Emma Türkmen hökümeti ilaty şu we beýleki maglumatlary bilen üpjün etmegiň deregine ýüzärlik tutatmak, buruşly uğunaş içmek, sadak pürnü we külni emedip ulanmak ýaly almy taýdan esasy emleri wagt etdi. Munyň üstesine pandemiýa aladalar arasynda terhetleriň ýapylmagy, ady önümleriniň we dermanlaryň gytalmagy we gymmatlamagy hem ýaşul adamlar üçin goşmaça urgu boldy. Türkmençilik däplerine görä ýaşul adamlar esasan öz çağalary bilen bile ýaşaýarlar. Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň maglumatlaryna görä, ýurtda 1990-njy ýyllaryň başynda köpelip başlanan işsizlik, din jalsa çykan adamlar köplenç öz alýan ujuýpsuzca pensiýalaryny hem agdyklary bilen paýlaşmagy, ömürleriniň soňky ýyllaryny mätäçlikde geçirmäge mejbur etdi. Öňkü prezident Sapar Muratniýazow goý oğul ýyllary eklesin diýip 10 miňlerçe adamyň pensiýa puluny azaltmak ýa-da düýpden kesmek bolsa, ýeke ýaşaýan gartaşan adamlar üçin uly betdagçylyk aýlandy. Gurbanuly Berdimuhammedow 2007-nji ýylda prezident bolandan soň ilkinji nowatda pensiýa reformasyny eglan etdi we hatda işlemedik ýa işlenýän barada dokumentleri bolmadyk raýatlara hem pensiýa bermek kararyna geldi. Türkmenistanly finsi Döwlet Hojamedow 2010-njy ýylyň 1-nji oktýabrynda ýazmagyna görä, öňkü prezidentiň ýatyran pensiýalaryny dikelden täze prezident ähli pensionerler tarapyndan alkışa münasip boldy. Şonu finsi ömrüni iş diýip edara gapasyny açyp görmedik we kolhoz meýdanyna eline pil alyp görmedik adamlara hem pensiýa berilýänligini belledi. Şol wagt berilen iň pensiýalar 20 Amerikan dollaryna barabar bolup, zähmet ukyby bolmadyk adamlar pensionerler üçin az pul däl we yerli pensiýanyň tasdiklamagyna görä ýol puly azrak hem bolsa geýim gezim, iýmit puly bolup bilýärdi. Ýöne bir ýurtdaky pensiýa problemasynyň çödülenligini asla aňlatmaýar we pensionerler 10 ýyl mundan öňem pensiýa almak üçin sagatlap nowada durýardylar we şu wagtdan şeýle bir tapawdy inni pensiýalary nagtlaşdyrmak problemi boldy. Durmuş has gymmat we gartaşan adamlar sosial aralygy saklamaly şertlerde özlerini we başgalary saglyk töwekkelligine salyp uly nowatlara goşulmagy mejbur bolýarlar diýip Azatlygyň habarçylary habar berýär. Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň 2015-nji ýylyň noýabryndaky maglumatlaryna görä, Türkmenistanly ýaşullar öňkü Sowet ýurtlaryna iň pes pensiýa berilenen adamlar bolup, olaryň alýan pullary ýaşaýyş üçin zerur bolan iň az girdejiden hem bir näçesi az bolup durýar. Emma muňa garamazdan Türkmenistan resmi taýdan tasdiklanmadyk ýokunç keseliň döreden kynçylyklary bilen baglykda ilaty degerli kömek bermedik ýurtlaryň biri bolup, 2 palataly parlament döretmek arkaly ýaşul adamlary siýasatda ulanmagyny hasy güýçlendirdi diýip yerli kynçylar belleýär. Türkmenistanda iri şahly hojalyk mallarynyň näwelli kesele ýolup köpçülikligiň haram ölmegi bilen bagly ýagdaýa Lewap vilayatynda hem duş gelse bolýar diýip Azatlyk radiosynyň bu sebitdäki habarçysy habar berýär. Iri şahly mallar şol sanda sygyrlar diňe marda däl, eýte Lewapda hem ölýär. Bu mallar näwelli kesele ýoluganda olaryň içinde gyzygyn emele gelýär. Olaryň burnundan suw akyp o tiýmegi besedýärler diýip gizlenlik şertinde söhbetdeş olan habarçy 1-nji oktýabrda gurrun berdi. Onuň
Onuň sözlerine görä mallaryň näwelli kesele ýolukmagy bilen bagly ýagdaýa Lewabyň tas ähli etrafynda şolsanda Halaçda, Hojambazda, Garabekövülde we Sayatda şeýlede Türkmenabad şäheriniň golaýyndaky owalarda duş gelse bolýar. Bu ýagdaý iň azyndan bir näçe gün bäri dowam edýär. Bu kesele esasan doğumlu mallaryň arasynda duş gelse bolýar. Şeýle mallar owa ýerlerinde has kän diýip habarçy belledi. Öz hojalygynda mal saklayan we maldarçylyk bilen meşgullanýan ýaşaýjylaryň ençemesiniň habarçymyda aýtmagyna görä, yerli veterinariýa gullugynyň işgärleri keselçilige nämäniň sebäp bolýandygy barada anyk maglumat bermeýärler. Üstesine de olar şu günler veterinar lukmanlaryny tapmagyň hem kyndygyny belleýärler. Yerli veterinariýa gulluklaryna ýüzlenenmizde olar bize bir näçe gün garaşmagy teklip etdiler. Olar özleriniň işiniň köpdigini aýdyp bizden nowata ýazylmagy hem talap edýärler diýip Lewaply mal eýeleriniň biri anonimlik şertinde habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Bu aralykda habarçymyz bilen söhbetdeş bolan büdjet işgärleriniň ençemesi şu günler edara kärhanalaryň käbirinde iri malyň etiniň arzan bahadan satylyp başlanandygyny gurrun berdi. Edara kärhanalarda käbir işgärler kärdeşlerine iri malyň etini arzan bahadan satýarlar. Bazarda iri malyň eti ýagny 1 kilogramy 45 manatdan satylýar. Ýöne edara kärhanalarda 25 manatdan satýarlar. Munyň haram ölýän mallaryň etimi ýa-da arasa malyň etimi bu näwelli bolmagynda galýar diýip habarçymyz Lewaply büdjet işgärlerine salgylanyp aýtdy. Adatlyk radiosu ýokarda beýan edilen ýagdaýlar boýunça Lewap vilayatynyň degişli häkimliklerinden we edaralaryndan şeýlede Türkmenistanyň Saglygy goraş we derman senaty ministrliginden maglumat alyp bilmedi. Bellep geçsek Lewapda hojalyk mallarynyň köpçülükleýin ölýändigi barada adatlyň habarçylary awgust aýynda hem habar beripdiler. Şonda veterinar lukmanlary ölen mallaryň alamatlarynyň uğru alyp muňa ýokunç bir infeksiýanyň sebäp bolýandygyny çaklapdylar. Ýöne Lewapdan gowuşan soňky maglumatlar Mary vilayatynda iri şahly hojalyk mallarynyň köpçülükleýin keselleýändigi we gyrylýandygy baradaky habarlaryň ýygyanyna gawat geldi. Bu barada 30 sentýabrda habar beren Adatlygyň mardaky habarçysy vilayatyň tas ähli etrapdyr owalarynda ýüze çykan bu ýagdaýyň 2 aý çemesi odal başlanandygyny, ýöne keselçiligiň geriminiň soňky 2 hepdäniň dowamında hassa güýçlenendigini aýtdy. Şonda habarçymyz bilen söhbetdeş bolan marly ýaşaýjylar özleriniň yerli resmilerden kömek sorap eden ýüzlenmeleriniň oňoýly netije bermeýändigini, olaryň keselçiligiň sebäplerini anyklamak boýunça da çäre görmeýändigini aýtdylar. Ýöne yerli veterinar işgärleri muňa türkmen häkimetleriniň koronavirus aladalarynyň arasynda howa arkaly geçiren derman sepmek çäresiniň sebäp bolan bolmagynyň mümkindigini bellediler. Soňky aýlarda adatlyň ýurduň dürli sebitlerine habarçylary türkmen häkimetleriniň koronavirus aladalarynyň arasynda uçordan ziýansızlandyrjy serişdelerini sepmeginiň ýygyany käbir haýwanlaryň kesele uçrap ölýändigi barada gurrun berdiler. Adatlyk radiosu Marda we Lewapda mallaryň köpçülükleýin ölmeginiň türkmen häkimetleriniň uçordan ziýansızlandyrjy serişdeleri sepmegi bilen nähildir bir ara baglanşygynyň bardygyny anyklap bilmedi.